Salam mehriban dinanlar. Moda fasonlar kanalımızda hemmeňize hoş gördük. Yaşlykdan el hünärine ökdelen gyzlar bukja edilmekde, bir bilen bäsleşipdirler. Ulu gyzlar el bukjalaryny taýýarlanlaryna bir-birinden owadan we nifis etmäge çalyşypdyrlar. Ol bukjalara bolsa geljekki durmuşlaryna bolan itlep arzuwlaryny çyndyryp, ýörüýte şygarlar hem düzüpdirler. El bukjam, derýadan geçen bukjam. Dürli görnüşlere baý bolan bukjalaryň biri hem aýna bukjalary bolmak bilen bu gyýlaryň söýgüli işleriniň biri bolup, oňa gelin gyýlar baş taragyny, saç baglaryny, ýüz görleýän aýnasyny, saça dakýan şaý sepini we alajalaryny salypdyrlar. Aýna bukjanyň matadan tikilip, poktaman aşy we alaja bilen bedelşi onuň tapak tarapydyr. Aýna bukja dürli reňkde matalardan gurama, görnüşli hem taýýarlanypdyr. Gelin gyýlarymyzyň ruhy dünýäsi bilen berk baglanşykly bolan bukjalar barada adymy gürrüňler hem bardyr. Ýagny bukja eplenenini 3 wurşly emele getirse-de, ol 5 wurşdur. Haýsy bir bukjany açyp görseň, ol birleşýän ýeri bilen birlikde 5 bölekden baratdyr. Onuň her bölegi bir manyny anlatýar. Aşaky bölegi söýgüni, sag bölegi öpallygy, çek bölegi perdendi, agyl bölegi ahlaklylygy birleşýän ýeri bolsa, bakty durmuşy we agdybirligi anlatýar. Bukja durmuşa çykýan gyýdyň el hünärine ökdeligini görkezmek üçin gerek diýip, gadymdan bäri nesilmen geçip gelýän ene mamalarymyň bu aýtgylary bugünkü günde hem ähmiýete eýedir. Ene gyýlar, bu görünmejekler ýa-ni şulardan barat. Wizalarmy halaýansyňyz diýip umyt edýän, ýene-de şular ýaly wizalardan habardar bolmak isleseňiz, ýagny görmek isleseňiz, Moda Fasonlar kanalymyz bilen galyň. Hemmeňize sag bolun.